Assalamu alaykum, hormatly ýerleşler. Şu gün 2025-nji ýylyň 10-njy awgust hepderiňem ýerşenbe güni hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly ýerleşler, ine şu gün men gepleşigiň temasy Türkmenistan, Özbegistan medal çalşyk. Türkmenistan, Özbekistan obmen medalemy. Gurbanly medal alýar, halk beter kösenýär. Gelin şu barada ýa-ni gurgun edeň. Men efirime başlamakam bir näçe video size göküzjek bolýan. Ine ýalňyşmasam men 14 sentýabrda 2024-nji ýylda ine şu ýaly neme bolup geçdi, duşuk bolup geçdi. Men efir başlamakam birinji bilen hormatly ýerleşler Alişer Sahaty we Abdulla Urusow azatlyk talap edýän Türk hökümeti Alişer Sahaty we Abdulla Urusowyň niýdedigini hökman aýtmaly. Ol halkara konwensiýanyň esasyna, ol Türkiýanyň konstitusiýasynyň esasyna Türk territoriýasyna adamlary ogurlap, akitmek ýa ogurlamak, ýa-da aktivistlere, ýa-da öňe düşen adamlary gadagan bütün dünýäde. Recep Tayyip Erdogany ýülenýän Recep Tayyip Erdogan siz türkmen halkynyň öňüne awraňyz gaty gaçdy. Gün-günden hem gaçyp dur. Siziň dostlaryňyz Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar dogan ýanyňyz olar jenaýatçy. Olar dünýädäki prestupny gruppirovka, jenaýat topara degişli. Bular narkotik satýar, bular musulmanlary kogulýar, bular Türkmenistanyň adam haklaryny ýa-da adamyň haklaryny ýa-da öz haklaryny berja etjek bolsa, şonu kogulap türmäge batyp polis terroristler, MHM terroristler we polis zombiler bilen halky kösýärler. Netip bolsa biz şunyň dowamynda üstünlük gazanat we şonu nähilsi Türkmenistana geljek. Nähilsi halkyň ýüzüne seretjek. Nähil ýagdaýda siz ýene käde bolan hökümete men doganlarym, türkmen halky bizim doganlarymyz diýjek. Türkmen halkyna garşy, türkmen aktivistlerine, građan aktivistlerine garşy. Siz Gurbanly Berdimuhamedow ikiňiz görüşýäňiz. Bul bolsa gaty ilkinç ýagdaý, şonuň üçin wagtyna öz ýoluňy saýlap, türkmeniň diktaturasyna, türkmeniň jenaýat toparyna goşulman öz siýasatyňyzy ýöretsek gowy bolardy. Eger musulmanlara dogrudan kömek etjek bolsaňyz, Türkmenistandaky musulmanlar mesçide barana takgallaryny, ýa polis bölümine sowuk suw alýarlar. Ine şoňa ünsüberiň. Näçe Gurbanlydan soraň zok, sen o näme edip ýörüň? Näme edip ýörüň musulmanlar bilen? Näçe ony Siriýada öldürýän, ýa Palestinada öldürýän, Türkmenistanda öldürýän? Bizim şol ýaly kösenýär. Gelin men size bir video goýaýyn. Şo ýerde Alişer Sahatyň maşgalasy ine Gurbanly Berdimuhamedowdan we Recep Tayyip Erdogan'dan ine şoňa ýülenýär. Şolardan haýyş edýär öz maşgalasynyň ýagdaýy boýunça. Gelin şunu dinleýin. Lütfen yardım edin. Can güvenliğinden korkuyoruz. Lütfen babamızı bulmaya yardım edin. Babamızı kavuşturun bizi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey, ben Gülala Hasanova, Alişer Sahatyň eşiyim. 4 çocuk annesiyim. Size buradan sesimi duyurmak istiyorum. Lütfen görmezden gelmeyin. Yardım edin bize. Eşim Alişer Sahaty 2,5 aydan fazla Edirne Geri Gönderme Merkezi'ndeydi. 24 Temmuz'da saat 19.57'de en son sesini duydum. 25 Temmuz'da saat 11.55'te beni Edirne'den aradılar. Oradan arayınca yanında kaldık çocuklar aradı. Eşiniz sevk oldu diye. Ama biz oraya avukat gönderdik. Geri gönderme merkezine Edirne'ye. Avukat gönderince oradakiler diyor ki Sinop'a sevk ettik diye. Sinop'a İl Göç Müdürlüğü'ne gittim ben 28 Temmuz'da. Orası diyor ki serbest bırakmışlar. Ama 28 Temmuz'da avukat gönderdik oraya. Avukat gönderince orası diyor ki biz serbest bıraktık diye. Ama eşimden hiçbir haber yok ki. Nerede o? Serbest bırakıldıysa nereye gitmiş olabilir? Büyük kocaman insan kayboluyor mu? Lütfen yardım edin. Ben hep yetkililere sesimi duyurmak istiyorum. Lütfen görmezden gelmeyin. Bugün 6 gün oluyor. Bir insan evinin yolunu bulamaz mı? Yanında parası da yok. Telefonu var. Telefonunu da açmamış, kullanmamış. Lütfen bana acımıyorsanız. Ama çocuklarıma acıyın. 4 çocuğum perişan halde. Eşim her gün sabahtan akşama kadar benimle
konuşuyordu. Lütfen yardım edin. Bir çaresiz anneyim ben. Bir çaresiz eşim. Görmezden gelmeyin. Yine hormatly vatandaşlar, men size şu videonu görkezdim. Şu videonu men TikTok'ta koyuyorum. TikTok kanalyma men görkezip bilemem, YouTube'da gepleşip geçipdi. Onun için bağışlan şu TikTok kanalına koyuyorum. TikTok'ta bir vatandaşımız bize de görkez videonu idi onu. Şunu men TikTok kanalına koyuyorum. Öğlenden soň oňa görebilirsiniz. Biz gepleşige dowam edeli, hormatly vatandaşlar. Yine yeni bir gerek meni ýatladyň Alişer Sahatov bilen Abdullah Urusov Türkiýede gitdiler. Şol ýerde türkmen hökümetiniň eli bar, şol ýerde MHM terroristler, polis zombiler we jenaýatçy Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowyň eli bar diýip takmin pikir edýär. Onuň üstüçiler o tutnamalar emele geler. Eger Türkmenistandan şolar çykaýsa bir ýerden diýmek, şol terroristler Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar öz halkyny ogrulap başga döwletlerden gizliň ýagdaýda getirip Türkmenistana gizliň ýagdaýda suud edip gizliň ýagdaýda şolary çäre görüp, ýani bikanun ýagdaýda çäre görüp, bular onu terroristler bolýar. Onuň üçin biz garaşýar maglumatlary. Gelin biz çykyşymyzda dowam edeli. Men ýalňyşmasam 13 sentýabrda ine ünsüriň şuňa. Men köp video görkezek, şoň üçin birinji videoları görelim, oňa analiz edersiz. Yine 13 sentýabrda sizin bilşiňiz ýaly Gurbanly Berdimuhamedow halkymyň syýlamagyň içine hiç il awry bolmagyň Merkez Aziýa diktator döwletleri aýlanyp men türkmen halkynyň milli lider diýip şo ýerden awry alyp içindäki türkmen halkyna gökezek bolýar, men ine awryly, men syýnýar zat edýärler. Bu üstünden tomoşa bolýarlar, bir donjagaz ber, bir medaljaga baryp götüne dep goýberýärler. Tomoşa bolýarlar. Ünsüriň şu zatlar men görkezýän size. 14 сентября лидер туркменского народа, председатель Хам Маслахаты Туркменистана, уважаемый Гурбангулы Бердумухамедов, прибыл в Республику Таджикистан. Возле Дворца нации высокопоставленного гостя встретил председатель Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель города Душанбе, уважаемый Рустаме Эмомали. Президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, искренне встретил... Yine ünsüriň hormatly vatandaşlar, yine şu ýerde ünsüriň aeroportda görkezden oklar, aeroportda bunu garşy almaýarlar. Yine ünsüriň Бердумухамедов прибыл в Республику Таджикистан. şunu garşy alyp, ýani Özbekistan prezidentiniň ýanyna elýärler. Egerde dost bolsa, egerde nime duşanbe. Yine dost bolsa da bolsa, awry bolmasa hökümet prezident garşy almaly. Ünsüriň Высокопоставленного гостя встретил председатель Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан. Meclisiň başlygy meclisiň başlygyny garşy alýar. Meclisiň başlygy, ýani prezident garşy alýar. Ýöne hemmeler bilýär, Türkmenistanyň prezidenti ogullarla şuň özi. Hemme zatlar saklap duran şuň özi. Şoň üçin neme Gurbanly Berdimuhamedow Täjikistan prezidentiniň iň erwet kopyasydyr. Ýa-da Täjikistanyň prezidenti Gurbanlyň iň erwet kopyasy. Men pikirimçe Gurbanly Emomali Rahmonowyň iň erwet kopyasy. Ýazın kommentarda siz näme pikir edýäňiz? Душанбе, уважаемый Рустаме Эмомали. Эмомали Рахмон искренне встретил лидера туркменского народа, председателя Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедова и приветствовал его в Таджикистане. Во Дворце нации в рамках 5-й консультативной встречи глав государств Центральной Азии состоялась церемония вручения высшей награды глав Азии состоялась церемония вручения нации в рамках 5-й консультативной встречи глав государств Центральной Азии. В рамках 5-й консультативной встречи глав государств, yani döwlet başçylarynyň yani konsultativ 5-nji duşugy. Ine şo duşuga Gurbanly Berdimuhamedow bar. Näme Serdar barnok? Serdar Gurlabiňok. Ýygnaklary geçirende ýek özi gelýär. San teknologiýalary diýip ýek suflörden okuýar. Ine. Men öňüme Serdar Berdimuhamedow kartinka, Rybakov. Gurbanly şol prezident bolup gelipdir. Ýadyňyzda bolsa, ýani fevralda 2024-nji ýylyň 20-nji ýylyň fevralynda biz muny bu ýani prijat edenler biz muny bu ýani stenka gaplanyna gorkup ay men häzir ýadadym ýaşar öňe çykmaly diýip
bir topar ýaşarym ynanly häzir bul gitjek, indi täze prezident boljak, reformer boljak diýip öz oğluny getirip goýdy şonda. Bu ýa-ni perestanovka Medvedew bilen Putinin edýän perestanowkasy. Ýene de şu öňkü bolşy, ýene öňkü haramlygy, ýene haramgullygy, ýene öňkü ýaly gitara çalyp, öňkü ýaly ýa-ni tire gurup gezipýär. Şol bir adam Türkmenistany 18 ýyldan bäri dolanyp gelýär. Vatandaşlar. Hiç alypkan ok. Ine mesela юридически доказать diýen. Ýene bir redaktiňden şunu men görkezýär. Нации в рамках пятой консультативной встречи глав государств Центральной Консультативная между нациями в рамках пятой консультативной встречи между глав государствами. Глава государства oluna prezident bolýar. Halk maslahatynyň başlygy meclis bolýar. Ne şoň üçin neme ogly kakasy oğluna derek gidip oğlunu bar ýerde awryny açapýar. Oň üzerine oklar şular ýa-ni prezidentde duşuny onu tereden oklar, üzerine oklar. Öz kakasy awryny açýar. Ýynakda oturuny bir kakanyň sorak gel birinji gürleme diýip ýa-ni muny kemsi diýerler. Ine Türkmenistanyň ýüzi, syýasat ýüzi şul. Dogry şunu. Ine ýerine terdim. Азии состоялась церемония вручения высшей награды глав государств Центральной Азии. Торжественная церемония вручения высшей награды состоялась с участием глав государств Центральной Yani devlet yol başçılarına, prezidentlere bayrak bermeli olsa ine kurbanlığa verýärler. Ünsörün bula içinde şul ünsörün yine kartinka verdin. Şu yerde yine şul kartinkada şun oturmagy hiç hili yankı nimeti yoktur. Yani şu yerde ünsörün Центральной Азии. Торжественная церемония вручения высшей награды состоялась с участием глав государств Центральной Азии и Азербайджана. ine devlet yol başçılarını deyip şunu yankı täjikden medal berýär. Yankı nimetini berýär-de. Yankı devlet orta Merkezi Aziya devletiniň arasyndaky medal berýär. Şöyle Serdar Berdimuhamed el çapyp goýanmy? Bul bir Rabakov. Ünsörün şu Rabakova el çapypdyr. Hakykatdan hem şul medal almaly. Şuň boýuna gerdirmeli. Şul medal alyp devlet başçylygynyň hökmüne yankı Merkezi Aziyada fet bermeli. Ine oň diregine şo ýerde oglanma kakady medal alyp hemmeti gülüşip otýar. Ine Türkmenistan. Siz aýdýaňyz, "Uy, döwletimiz bar, arkadagymyz bar, arkadagy Serdagym bar." O bizde parçalyk. Bir tamsyk özüni parça diýip itjegini edipýär. Ünsörüň ýerine. Ünsör terdim. Азербайджанской республики. На пятой консультативной встрече глав государств Центральной Азии президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, по совместному решению глав государств Центральной Азии за выдающийся вклад в укрепление отношений дружбы и добрососедства между государствами Центральной Азии, углубление взаимовыгодного сотрудничества, дружбы и добрососедства между государствами Центральной Азии, углубление взаимовыгодного сотрудничества стран региона в политической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной сферах, продвижение совместных интересов и инициатив стран региона в международном сообществе, а также многолетние личные усилия, направленные на созидание и поступательное развитие в торжественной обстановке, вручил высшую награду «Почетный знак» национальному лидеру туркменского народа, председатель. Ünsörüň. Prezidentler üýüşüp terdim. Prezidentler ine 5 san prezident üýüşüp şoňa bayrak berýär. Munan satyn aldy Gurbanguly. Herdine padarky berip, herdine pul berip, zat edip gaýrat edin. Maňa berin, meni halk syýlanok, meni gollaň, erti sizde de problem bolsa menem gollarym diýip bular anbat diktator kluby öz arasyna bir-birini gollaýar. Bir gülküş zat, men size aýdyn. Doğan ýerler pulum ünsörüň ýerine, ünsörüň. Ünsör terdim. Halk Maslahati Türkmenistan'a Gurbanguly. Ödem näme üçin berýär-de? Men size ýene bir rek göstereyim. Merkezi Aziýanyň gatnaşyklaryny depkin ýagdaýda, ul depkin ýagdaýda östürýän oň strategiýasyny ýa-ni nimelerini ýa-ni başlyň hökmüne, mejlisiň ýolbaşçy hökmüne, halk maslahatynyň ýolbaşçy hökmüne ýa-ni maslahatlar berýän bir bolgusa zatlar, bir standart formulovka. Diýmek, bul bir zat üçin edildi. Bul daşdaky adamlar üçin näme? Daşdaky adamlar gülüp ýörler. Bul türkmen halkyna ine men syýasy maslak diýsem, ýok, men maslak däl. Entek men don alýan, entek men Merkezi Aziya diktatordan medal alýan diýip çykyşdy. Halka göküzjek bolup, men bir ýa-ni egneşlerine, egneşem däl, gullaryna göküzjek bolup, men syýlaýar, men hormat goýýar. Туркменистан
туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедову, национальный лидер Туркменского Республики Таджикистана, уважаемому Эмомали Рахмону, за Yine dedim 5 tane prezident otur, yani 6 tane prezident. Birleşni 1, 2, 3, 4, 5, 6 o Azerbaycan. Merkezi ve Azerbaycan. Şu yerde yankı neme diye. Gurbanla medal bilen neme berýärler. Üntferin 5 tane prezident. Samit, konstitutivni samit, yani bu üç maslahat edýärler. Ul bir samitin öňünde. Döwlet ýolbaşçylary. Gurbanyň medali, dony, oňa bir neme bermek hiç ramka girenok. Ýöne Türkmenistan Gurbanyň pul beren soň, "Man gaýrat edip berin, men tiran oklar. Men halk ýykjak bolýar, meni düşman hökmüne görýär, meni bir gollu berin" diýip haýyş edip bir-birden her bir döwlete aýlanyp haýyş edip ine şu ýaly üç medal alýar. Ine Gurbany berýär. Ine näme tiýatratçy şu? Nolmy ýa-da güýçli tiýatratçymy? Ünsüň döwlet başlygynyň konsultativ ýygyna baryp oğluna derek şu ýerde hemme zatlar edip oğlan kartinka ýalýan ol kabinet ministr bar, sen kabinet ministriniň başlygy ýa prezident bolup gitsen, bir ministr ýanynda oňa bökdürýän bar şunu et, bar şunu taýýarla, erti şu zatlary ekspertler bilen taýýarlady, maň getir, gelip getirýär barlaýan da nime diýär. Şonu olan başa noktalar berdim. Düşünen o kabinet ministrde, özü kabinet ministriniň başlygy bolup, şu ýerde oturunyň dokument eltende getirmeň men ýanyma, gelmeň diýip ýa gyrýar üstüne. Ene 2 sany atalog näl Türkmenistan dolandyrýar. Elbetde ýagdaýym şeýle Türkmenistanda. Elbetde biz şulardan hiç sat garşamdyk. Kim şulardan döwletiň ösmegi, parahatçylygy, döwlet ýanky ilim bilim, syýasy, sosial meseleler, ykdysady meseleler öter diýip pikir etse, ulu ýalňyş. Gaty ýalňyş ýalňyz. Adamlar men size görkezip oturýan buluň bu haramzadaryň edýän oýunlaryny. Şu ýaly oýun edip, bular zordan verip berini saklaýarlar. Egerde sen prezident bolsaň, bu işleseň, döwletiň içinde hiç bir problem bolmaz. Seni döwletiň işgärleri, seni halk eline götürmeli. Olar zat ýok. Indi bular halkda neme? Halkdan tiýine hormat alyp bilmänsoň, ynam alyp bilmänsoň, daşynaky öz diktator ýanky dostlary bilen şolardan medal alyp, ine meni dünýä neme diýär, saklaýar, meni dünýä hormat goýýar. Bize o bir awra elip öz halkyna etirilen bir spektakl. Edilen spektakl. Gelin iýin terlerin. Indiki videoňy göküren size watandaşlar. Indi men şul videoň ýagny şul efiriň manysyny oýdum-da Türkmenistan, Özbekistan medal çalışmaklyk. Ine çalışmaklyk. Şular Özbekistan Gurbanla medal berdi. Edil ýarym ýyl gaýman, ýarym ýyl galman, ine Türkmenistana samit geçewen Türkmenistan Özbekistana medal berýär. Ýani Özbekistan prezidenti. Bir simwoliski bir neme, bu oýun ýeteňem bolýar, ýöne Gurbanyň üçin uly bir zat sebäp dünýä meşhurine bir döwlet muňa ýanky medal berýär. Men öň diýdim, ylga Putin'den medal alyp Putin'in gullugyny, Putin'in itirdigini neme diýär? Putin gowşady bolýan. Inni kime özüni satjagyna, niýe-de hojoýun tapjagyny bilen o. Erdogany ýykylyp gördü, Donmerk gördü, Erdogan bar ýok boldy, men oraya adam der. Özbekistany ýykylýar, Täjikistany ýykylýar. Aýgyra niýede bir zat ýalamaly bolsa, ene şu adam şonu diýär. Men öňüm aýdýan, Niýazowyň elini ýallap ýören, ýallak. Haçanda döwlet başlygyny bolup gelse, biziň durmuşymyz ýallaklyk bor. Biziň durmuşymyz şul ýallaga, şul gorkaga bagly bor, biz gorkak bor. Haçanda edermen oglanlar, haçanda zehini, ukyply adamlar gelse, biz ukyply bor, döwlet ukyply bor, döwlet giýdejili bor, döwlet diňe öňüder. Ine tapawdy. Men şoň üçin size şu ýolları gösterýän. Häzirki alyp barýan Berdimuhamedowyň ýoly, ýallaklyk, gorkaklyk, Türkmenistany kime satjagyny bilen ok, hojoýuny gerek, hojoýunçysyz ýaşar bilen ok. Özü hiç sat kabul edilen ok. Bir daha detsede hemmeler jaň edip, ýanky neme edip, neme toýýar diýär, mertlik ýok. Niýazowyň elini oşap ýören mertlik ýokdur şunda. Öz dostlaryny, Niýazow öldürip, öz dostlary türmäge basyp ýok edip, gorkusundan ýok eden adam. Gorkmayan bolsaň näme olur, näme daxylyň bar? Sen öz awraýyň, öz awtoritetin, sen özüňe ýol goýup biljek adam, olur bilen näme işiň bar? Gelin ýerine dowam edelim.
indiki video terdelim. Ine Özbekistan'ın prezidenti şu Gurbanguly Berdimuhammedowa dururusly medal bir dejurly medal berýär-de. Onam Türkmen telewizionyasy ine arkada hormat goýulýar diýär. Kim sana hormat? Sen ýaly bir diktator. Hani Ýewropada alyp gör bir medal, ya bir bayraq alyp gör, ya da bir Ýewropada bir tane Ýewropeski lider sana aýdyp gördümi? Gurbanguly Berdimuhammedow şu zatda diýdi, pikiri güýçli ya yeni bir zat bir zat aýdyp gördüm. Ya sen döwletiňe aýdyp gördüm, Türkmenistan öňüňden döwlet, öňüňden halk, Türkmenistan şoň inisiatiwalar bar diýip bir gurulap gördüm. Ýok. Näme? Aydara zat ýok da. Näme aýtdylar? Gelin seyredelim. По завершении плодотворных двусторонних переговоров состоялась торжественная церемония, в ходе которой президент Республики Узбекистан Шавкат Мирзиёев вручил национальному лидеру туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердимухамедову высокую государственную награду – Орден высокой степени дружбы Республики Узбекистан. Это почетная награда Высокой степени награда Орден Дружбы. Näme награда высокая степень? Näme ýa-ni ýöne dejur nagrada. Ýa-ni iki döwletiň arasynda gatnaşyklar üçin, gatnaşyklar üçin dostluk medali. Näme ýokary derejede näme bolýar? Gahrymançylyk. Gahryman. Onan diýsem iki gahrymançylady. Ananın. Gahrymançylyklarda men ýürütip bir video görkezdim. Şuň ýürütip videodan şu gahrymançylyk barada kim dünýäde gahryman, näme gahrymançylyk bolýar we näme gahrymanlar bar? Ve şoň arasynda Gurbanulyň goýup bolýar, goýup bolmakmy? Ýani şolaryň merkalary, ýani şolaryň hili we Gurbanulyň hili. Şolary deňek bolýar, deňek bolmak şuň öýlenim soňky videoda men size görkezdim. является символом глубокого уважения и признания выдающегося вклада Гурбангулы Бердимухамедова в укрепление многовековых уз дружбы, добрососедства. Укрепление многовековых век дружбы, узлов дружбы. Köp asırlar dostluğu birki diýen ýa-ni Gurbanguly Berdimuhammedow. Näme birki diýär? Ya daha şoňdaky özbek halkyna, ya Liwapdaky beýlik halklara, Özbekistana ýakyn halklara biz wizon alyp berdimi? Şol gezer ýaly, öýdügün anlaşmalar görür ýaly. Ya şolar bärde ýaşanlar, şolar kömek gördüm, aýrat mekdepler bir zat açyk gördüm ýok. Nämeler gördüm? İşte. Özbekistan mysal üçin Özbekistanyň Gargalpystan bir topar türkmenleri bar, gowy terediýär. Elbetde olam tereden ok türkmeni gally bolan şo ýerde ünsep başlady. Bular türkmenlerine kömek eden ok özbeklere kömek eder ýaly. Gurbanguly we Serdar Berdimuhammedow. И стратегического партнерства между Республикой Узбекистан и Туркменистаном. Вручение ордена подчеркивает его значимую роль в развитии всестороннего сотрудничества. Ine şu ýerde legendarny öz bir samsyk frazasyny ýa-ni aýtdy. Onan öz ýalňyşyny Şafkata gelmedi. Kem bit diýip. Men ýörte video edenlerden gürkünç video seyredim şoňa görürsüňiz. Şu näme samsyklygy. Bu adamyň Gurbanguly Berdimuhammedow psihik taýdan yaramaýanlygyny şunu biz balny aýdyp barlamaly. Şuraya psihik balnoy döwlet dolundursa biz nire barýar? Bizem psihik bolýar. Psihik bolup, rak bolup ölküp otyr. Nerwini çygynyp döwletde samsyklyk bir idiotçylyk ýürüdýän bir idiot psihik balnysan, ýani pasiýenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Сотрудничество между двумя братскими странами в различных сферах, представляющих взаимный интерес. Şavkat Namoş juda katta rahmat. Şu ýerde frazany aýtdy, onu kesipdirler. Ýa gülkünç bolup bütün dünýäde onu aýryp kesipdirler. Gelin indiki videony seyredelim. Hormatly vatandaşlar, inni ters, ýagny Türkmenistana Berdimuhammedow ona bayrak berýär. Näme bayrak berýär? Sebebi men bayrak da dejurun bayraklar. Ýöne Gurbanuly jaň edip aýdandyr. Sen gaýrat maňa bayrak ber, men halkyň içinde bir açyk agraýalyň. Menim sana bayrak berýän, sana da agry bol. Şul akçadan ikimizden utýar halk tutulýar. Gelin şonu edelim diýip ediş şol. Ünsürüm.
плодотворных двусторонних переговоров состоялась торжественная церемония, в ходе которой президент Республики Узбекистан Шавкат Мирзиёев вручил национальному лидеру туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердмухамедову высокую государственную награду – Орден высокой степени дружбы Республики Узбекистан. Эта почетная награда является символом глубокого уважения и признания выдающегося вклада Гурбангулы Бердмухамедова в укрепление многовековой Ene şol ýene gaýtalan şu video. уз дружбы, добрососедства и стратегического партнерства между Республикой Узбекистан. Muny gördük aýan, muny aýraýyn, indiki videony göreli. Ünsüň. Watan programmaty hormatly ýerleşler, bul bir klaunadan ýa-ni maskarabazyň iň bir ýokary derejede spektakllary. Şoňa terediýän bolýan mara, sen bir geň görýäňde şu ýerdäki işleýän adamlar. Bilen okmy kara ýerýän işler. Näme diýerler? Bir samsyk ölen maslygy, fiýasy maslygy şular telewizora galdyryp şundan awra ýatajak bolup propaganda edýärler bolýar. Onu bir Alisher Sahat durun ýerine öldürýär. Şoň ýanky imidjini. Onu Abdullah durun ýerine öldürýär. Bir tane aktivist bütün Türkmenistan televiziýasynyň propagandasyny bir güne ýykýar. Düşünen okmuka başaryp bolunmajak mesele bir syýasy maslykdan Gurban Berdimuhamedowdan awraly adam, meli lider ýasamak. Kim onu golýar? Ol Cemal Saparov. Ona jenaýat işleriň ýanky möçberi tatbiklap bolanok. Agyr jenaýat, ýeňi jenaýat, administrativ jenaýat, Hudaý saklasyn onu eden jenaýatlaryny entek inşallah Türkmenistana barganda görür, telewiziýa özü aglap aýdar. Men etjekkel, meni mezbur etdiler. Meni etdiler, beýtdiler diýip aýdarlar. Ine Türkmen telewiziýasyna redaktorlaryna, şöyle jurnalistlara işlerine ýülenýän. Biz düşünýärsiň alajyňyz ýok, aýlyk almaly, hünäri östürmeli ýöne. Bir kezza propaganda edenlerde bir gülüben bir zat aratyna sokuň bilen bir güleli sebäbi size agyr düşýär. Egerde professional bolsaňyz, edin şolaýan bir zatlar halk gülsün, lezzet alsyn sebäbi siziň propagandaňyz halky gorkuzýar. Şu ýer bir samsyklar, ýa-ni atalogul, şolaram bir başga bir idiotlar Türkmen telewiziýasy bolýar diýip görkezdiň siziň idiot däliňizi, görkezdiň siziň professionalygyňyzy, görkezdiň siz adalatlyk, arasalyk, ýa-ni asudary üçin görüşýärňiz. Sen görkezdiň. Gelin seyredeliň. Diktorlara bular ýa-ni sesler üçin, ýa-ni ýüz keşke üçin saýlanan adamlar. Orada uly bir näme tejribe de ýok. Ýa-ni internasional, halkara korrespondent bolman ýa jurnalist bolman. Bir ýöne ýaş olanlar ýalar owudanja gurlýar, owudanja aýdýar, manyly gurlä bilýär. Ýöne aýdýan zadyny bilen. Ine Rossiýada alpbarjylar we propaganda edýänler. Onun hemmeti Ýewropada jaý edilip, zat edip, Ýewropany ertinden şama çeldi maskara. Şular köpügi işleýär. Özem gürül kondan merge diýerler, men telewiziýa işleýän. O sen maskara halkyň içinde iň maskara, pamoyka, mutur telewiziýada işleýän. Sen begenmeler utanmaly. Sen propaganda fiýasy maslagyň ýüzüni ýuýar. Şoňa düşünmelisin. Ene derdim. Kakı beyanda. Bilet mertebeli mihman Birleşen Milletler Guramasynyň we halkara maslahatyna gatnaşyjy ýurtlaryň döwlet baýdaklary bilen bederen Türkmen maşynyň halkara howa melgelerine mähirli garşylandy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy. Şulan bir korrupsiýan ýalan ýer guteriş, ine on bize kömek eder, näme murada bular dedi. Ine şulardan Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna adamlaryň elbetde Türkmenistanyň prezidenti, ýa-ni Atalogluň, ikisine de prezident diýmeli, Atalogluň maşyn sowgadarly şulardan. Biz häzir tutnamy görýär, şuny çykaryp maskaradan çykaryp ýa-ni atstafka etmek üçin. Şulardan Türkmenistanyň hökümetiniň bidat garýar. Utanma. Gelmem Türkmenistanyň gelýär. Diktator bilen salamlyş davet beren adam, ine onuň başlygy Trump erbet diýsem, Trump ýüzlerini urýar şunu. Ine ünferin. Türkmenistanyň prezidenti Guterres döwlet ýolbaşçysy garşy almaly tebe. Men näme döwlet ýolbaşçysy diýen? Döwlet ýolbaşçysy hem operativ action edýär, hemme işleri şol etmeli. Halk maslahatynyň başlygy
oturup meclisde kellesini dögmeli, näme haýsy ideýalar etmeli, kanunlar näýle haýsy ýagdaýda adamlara kömek etmeli. Halk maslahatyň millilidir, ýani ideýaly adamyň işi. Ideýaly adam oğluna derek gidip guterişiň ýanyna surata düşüp özüni awraýyn galdyrjak bolup nimetmäne barmalar. Bu näçe bir şeýle diýär. Hem ýerde surata düşýär, ýani Merkezi Aziýada guterişiň ýanyna erti biz şunu aýranmazda, ho meni hemmeler ýanky golýar diýne suratlar, amma siz men terrorist, diktator diýýär. Diýip erti güne gaçyp gidenne bütün dünýäde görkezler ýaly. Ortaýetde zatda ine ho meni bütün dünýä oldy. Onda näçe Guterres maňa terrorist diýmedi, näçe Guterres maňa diktator diýmedi. Şeýle özüni aly biýatýar bu adam. Gaty mekirdir ki, sebäbi sen mekir bolmaly. Türkmenmaşy ýaly uly diktator, okuly, bilimli, ýani Wyşpar şkolany oturan, Leningrad institutu oturan adamy öldürmek, ýani gurulan diktator sistemasyny öz başyna geçmek, ona bir mekirlik gerek. Ona bir olam bir sen egerde mekirliň ulanyp bir adalatly ýolda ýeňen bolsaň ony ýani saýlawlarda ýa-da işini görkezip edip halkyň awraýyny ol ýaly garanky ýollarda, ýani adam öldürip ganhor ýollarda şunu görkezip onsoň öz ýoldaşlaryny Recep we Akrat Recep diýdi. Ol hemme bu şu ýani ýoldaşlar kimden şonu eden boldy hemmesini ýok. Ene Gurban berdi. Şu 50 metrik ýerin şu 50 biljek ýerini alsaň şöyle jenaýat. Şunun tarihinde. Jenaýaty tarihi ýok şun. Näme? Ne şu ýal kezda evne ýani Guterres'iň elini guzaklap beýleki döwletlerin ýolbaşçylaryny, elbetde diktator döwletiniň ýolbaşçylaryny ellerini alyp nimedip özüniň awraýyny galdyryp. Näçe diňe bir zat. Biz hiç zat diýenok. Biz imsin otyrys. Biz şu zatlar iyi otyrys. Şu propagandany, yalan propagandany, şu edýän haramlyklaryny biz iyi otyrys. Ay bolýa-da, ay nimede, ay Türkmen saada da, ay Türkmen saada bolýan ýöne berkdir o beýle däldir. Siz gowşokluk etmeň. Gowşoklugyň netijesi şu. Gowşokluk bolmaly, haçanda çağan bir ejizada gowşokluk görkezmeli bolýaly nime lejatyw ne býut diýip bolýaly. Ýöne buraya haramlady, ganhor öňe çykyp sen hemme dadyň oglasa, sen hakyň oglasa, baýlyň oglasa, näçe biz oturmaly? Näçe biz ay bolýaly innik geljek gowalar ýa innik geljek şu ýalan bolmaz. Näme gurrun edýär? Ay bolýaly biziň başajaklarymyz ýok. Näme gurrun edýär? Näme başajak? Alişer Sahatyň ýeki özüň başlandagyny gördüňizmi? Gorkup şonu uglap galýarlar. Ya Abdullah Urusyň ýeki özüň başlandagyny gördüňizmi? Şoň üçin ay bolýaly diýip özüňizi kemsitmeň. Her bir jan Türkmenistanyň her bir adam aňyrsyna, ganyna, aňyrdan gelýän gahmanlyklar dur. Boldy deliň o. Kim bolar? İki tane bir samsyk bire siýasatçylyk beýlekem siýasatçam däl. Gepler bilen gurlan bilen ýöne kartinkany zapan edýär. İki tane ukypsyz Türkmenistanyň elementarna manalyny hümüdini galdyryp bilmeýän adamlar hiç sadet bilen oklar. Döwlet öz başyna bar ýa. MHM polisler aýdýar, näme teňden aglynyň ýani gep çykmasyn. MHM polisler içjegine diýär. Habarlar amma olar hem kontrol edilen oklar. Olar da ýani maslahatlar bilen ok. Ýöne çenden geçenini alyp basyp goýberýär. Olam haçanla olary ýani Gurbany bilen Serdary hop görendi. Hop görmese ay basyň. Sebäbi şolary erwetdik barsyn. Biz arasda bolup galaly, ýöne şolar erwet bolsyn. Ine biz arkadagy Serdar arkadagyny alawaly. Serdar arkada. Biz arasda biz öldüremdir. Ine polis MHM'ler ölýär. Ine şolar erwet diýip aýtdyrar ýaly. Ýöne şoň eller bilen eder ýaly. MHM terroristler, polis, zombiler siz düşünen okşalardır. Ya da siz düşünüp tamsyk edip pul gazanýar. Siz dogduk ýolunda. Dogduk var ýani ýolunda. Men aýdaýyn. Halk ýuwaş-ýuwaşdan çydar, onsoň gürlemez. Häzirlikçe köçe çykýar, häzirlikçe prezidentiň ýanyna barjak bolup adalat gözleýär. Inni olam bolmasa, şo ýerden alyp gaýtsaň şolary. Bir ýol bar.
üýüňe barıp öýlerinizi yakarlar. Ene işte olardyň. Olar basyp berersiň. Bular ýuwaş-ýuwaşdan her bir maşgalap öz partizançylygyny edip, öz içinde öz awraýyny, namysyny gorap, baryp öýüň ýakgaýlar diýje. Ene şonda siz düşünürsiňiz türkmen halkynyň kimdigini. Şonda siz bilersiňiz, biriniň namysyny alsam, biriniň gyýyny zorlasam, biriniň maşgalatyna degsem, taýak gelýän eken maňa da. Sebäbi siz kanundan ýolda barýanmy? Kanundan ýolda da size jogap geler. Şonu düşüneňiz. Ünsüňiz şol zatlara. Eger siz jaýyňda çagan zadyň ýatsa, senem işte bolsaň, näme ýaşadyk şu zatlar bilen? Oturup pikirdim, men näçe haramlyk etdim. Maşgalandan galyň. Ya da özüň ýanarsyň şol bilen. Ya da sen gözüňde ýanar etjek zadyň bolmaz. Näme dersiň? Şurýaly. Ine hormatly watandaşlar, ýagdaýlar şurýaly. Gelin ýygyny dowam edeliň. Kahraman arkada Agmat Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary bilen mähirli salamlaşyp, ony mukaddes türkmen topragynda görýändigini şatlygyny aýtdy. Ünsüň Türkmenistanyň prezidenti döwlet ýalwaşdy, şurýaly uly wezipeli adamlary garşy almak. Näme şol gurunýa şu zatlar. Gurban Berdimuhammedow gurunan ok. Millidir iýde ýöremeli, ýani ine maşgalada egerde sen çagan senden sorman öňe çykyp näme edip ýörse näme diýersiň? Sen ýaşlaryna seretmäň, statusyna seretmäň. Türkmenistanyň prezidenti milli lider, onun statusy prezidentden prezidentiň ýerine öňünde gitmeli. Kakaty bolman sen, daýaty bolman sen, ata babaty bolay. Status bar. Ya da status olmasa, onda sen şu zatlaryň status bolmady, onda seninle paçalyk etjeňe diýen oğlum ba prezident, gyýdyň prezident ýa gyýdyň ýene bir zat, onu seretmen etjeňe diýen. Diýmek döwlet ýok, diýmek statuslar ýok, prinsipler ýok, döwlet guruşy ýok, döwlet ýok. Etjeňe etýärsiň. Ine size tutnama Serdar Berdimuhammedow hiç kim Türkmenistanyna ol bir pustoy baklaşka Robocop Birleşik tarafından karar edilýändigini nowatdaky beýanlar. ine şunu guterişi kim masalya Türkmenistanyň milli lideri ýurtlaryň döwlet baýdaklary bilen bedelek türkmen maşynyň halkara howa mendelerine mähirli garşylandy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Kahraman Arkat ine ünsürüm. Ine Türkmenistan şu, Türkmenistan diýilýär. Ine bul makarçylyk dowlar, ünsürüm. Ine kim makarçylyk ünsürüm? Wakalar tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 30-njy ýylda hormatly prezidentimiz Balkan welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Paýtagtymyzda türkmen maşy her ne tarap ogur alan döwlet başlanyny Serdar näme diýär? Serdar gidýär ünsürüm. Ýani obýektler barlya, näme diýär? Bir kabinet ministri ýalydyň. Obýektler kabul edýär, näme diýen bolsa. ýoluna gorçeken karary Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykargasy bolmadyk isparýan döwletler boýunça 3-nji tren guramaçylyk döwlet toparynyň maslahatlaryna forumy ýokary derejede üstünlükli durum. Ine ba obýektler barlya da diýär. Şunu kakasam etmeliler, gurbanlam etmeliler, terdarım etmeliler. Şunu kabinet ministrinin bir orunmasary bellenýär. Sen jogapkärçilik şu işlere barla boldy. Prezidentiň başga iş bolmaly. Ol obýektler gidip barlamaly. Ol haçanna döwlet ýolbaşçylary ýa-da bir uly gurman bütün döwletleriň birleşigini taklayan bir gurman ýolbaşçy gelse, onu garşalmaly. Ine şu ýaly Türkmenistan. Soň sen içe de gören oklar muny ünsürüm. Ine. Anagatçylygyň, dostlugyň, özara düşünşmegin we insan-perwer ýörelgelerin halk paýtagtymyzda oglamak üçin türkmen köprüýüniň her tarapyna ýanýardylar we goýok. Elbette iýdinle ýa-da bular spektakl okudýarlar. Ýaýganlandyrylan giňmeşerlik Gösterişlerin wekilleri we aýdyň netijesi. Ine şol ýa-da nowatdaky beýanlar. Başlan abadançylyk bolumyň aýdyň nişany. Onuň wekilleri dejurny çykyşlar ünsürmeli. Açlyk kömegini Gara şunun bilen gutorýa. Şunun bilen hiç şart ýok. Ine şul watan programmatyna iň esasy ýa-ni informasiýa guteriş geldi. Şo ýerde gurban bolar. Ýazar ýok. Ine şuňky informasiýada ýene de gurbanlygyny öňe goýup, ýene gurbanlygyny öňe
ya da Serdar apala düştü. Apala düştü yani bitecek bolya Gurban'ı ayıracak bolya şunu hiç yani öňe goýup nimeden ok ya başaran ok ya da Gurban'ın bunu düýünen hata beden ok ol egineşden ýanyna diýişýär. Ay bir tantyk bir zat diýmän. Oturup berden şu kreslany gorap men gidemde kreslany gormany bir dogun gardaşym gerek şu oglum bolýa. Meni ýa-ni kidad etmek bolýa diýip goýulan adam. Gelin indiki video seyredelim. İndiki video ine men size görkezeyim. Intiferin vatandaşlar. Beýanydyr. Tutuş dünýä ähmiýetli Ine mesele. Özbegistan geldi. Ýan halkara maksadyna gatnaşýanlaryň sanawy giň Ine bizim esas temamız. Türkmenistan iki taraplyň sammitde baranda şo ýerde Gurban Berdimuhamedowa medal berdiler. Dostluk barda. Indi bulum gaýtarman da şu medal. Men şondan ýan egerde şo bir-birine medal bermeseler onu başgaça boldy. Bu hakyky iki halkyň arasyndaky dostluk boýunça uly işler edenlik üçin bir adam näme bellenýär da, ikinji adam ol berilnok. Ýöne birinji adam falşy bolan soň ikinji adam falşy bolaýmaly, iki döwletiň arasynda ýöne abmen medali. Bolup geçe munam Gurbanyň inisiator bolýar, öz birinji alýar. Şonun inisiator. Maňa medal berme, men halk öldürip bar ýa. Men hata beden ok diýip ine. şäher dünýä derejesinde uluklanma bildirilýändigini görkezýär. Deňiz ýakatyndaky şäheriň durky düýüp täzelenen howamy ediline Özbegistan Öňsürdüňmi Türkmenistanyň şurýaly Gurbany gezilen ok. Ýüzü ýa-ni gyşyk, nime edip gaharly. Ine Özbegistanda bar ýa, muny Özbegistanda 100% öldürmeliler. Bu bilýär. Özbegistanyň ýa-ni spesslujbalar gorýa. Şondan düýüşini açyp berýär. Inferm. Türkmenistanyň şeýle gezilen ok. Şunu gatyn inferm. Aýdyň beýanydyr. tutuş dünýä ähmiýetli meseleleri öz içine alýan halkara maksadyna gatnaşýanlaryň sanawy giň meşhurly şäher dünýä derejesinde uluklanma bildirilýändigini görkezýär. Deňiz ýakatynda Ben dedim. Şuraya şahatlykty gördüňiz Türkmenistanyň içinde. Bar ýaly. Görenler sana. Farşy bir şahatlykty bar ýa, şuraya hakyky şahatlykty diýe çördü. Onun bizapasnysy bar. Türkmenistanda ýok, bu bilýär. şäheriň durky düýüp täzelenen howamy ediline Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň uçurgany. Dostlukly ýurduň başçyny Şawkat Mirziýoýew uçuryň ýanyna türkmen halkynyň milli mehmanperwerlik däpleri esasyna garşylandy. Berde de görgül çağlar iltip çäri geçirip çağlar bulur golya o görgül çağı näme diýeni ben ýetki torasyň ýadyndan çykýar. Bellenilýäli iki ýurduň we doganlyk halklaryň saat Şunu ýa-ni Şofkat Mirzoýew bir ýere baranda hiç şart ýok. Ýöne Türkmen prezidenti gelende edýär sebäbi şuň inisiatory ine Gurban boly. tarihi göz başyny ahyrlyň jümbüşinden alyp gaýdýar. Özbegistan Respublikasynyň prezidenti dünýä ähmiýetli meseleleri özüne jemleýän Birleşen Milletler Guramasynyň deňde şkalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler Ünsürüm. üçin maslahatyna gatnaşmaga ýigerilen Ünsürüm. Prezidentler gatnaşýar diýär. Hal Serdar Berdimuhamedow. Döwlet ýolbaşçylary ýa-ni 3-nji konferensiýany başlamaka öňüň konsultasiýa geçirýärler. Bu näme döwlet ýolbaşçymy? Samozvanit. Näme işläp ýörýärdi? Men näme diýen fiýat maslak. Hem özü fiýat maslak etdi, hem ogluny fiýat maslak etdi. Näme işläp ýör şu ýerde? Bütün dünýä gülkünç bolup. Kim Türkmenistan maslak edýär? Aýdyňany. Bizmi? Ya şunu men size Türkmen dilini aýdýan, Türkmen kontentini aýdýan orşaýdam, utonýan orşaýtmany. Orşaýda aýsam, hem ünsünü çeken, itagam ünsünü çekildi. Bütün dünýä gülüp ýör. Serdar Berdimuhamedow üstünden sebäbi Gurbanly maskara bar, klown muny ýöne maskara edip ýör hem ýerde. Şoň ýerine ýygnaklar bar, şoň ýerine beýlik döwletleri bilen gülleşip prezident men oglum maňa pul beriň, maňa pul berek men arkadaş şeker urýan. Bizim baýlymyz bar, gazymyz bar, biz berip. Gaz baýlyk onku däl, halkynky. Halkdan soraman basyp ýör. Halkdan soraman arkadaş şeker urup ýör. Halkdan soraman ýa-ni şo Türkmenistanyň baýlygyny alyp vilayatlary bermän, şo ýerde guruluşy edip ogurlap ýör. Bellenilýäli häzirki döwürde iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar iki tarapdaýyň we
Ýanaklar muny kän halanoklar gaharlar gelýär ýöne çydamarlar te Türkmenistan döwleti ölçü diye kimi bermeli. Protokol boýunça, nime boýunça, düzgün boýunça döwlet baştonlary bilen döwlet başton duşmaly. O ters bolmaly. Bular bolsa Türkmenistan Mısır döwlet baştona derek ine şu ýaly özüne millidir diýip tamazlaýan, öz-özüne ad alan, öz-özüne ad goýan, lakam goýan şul adam hem Merkez Aziýa sammitine gatnaşýar. Prezident ederek hem näme gidýär? Erdoganyň ýanyna, Turan birleşigine hem bar ýere gidýär, käbirler ogurlaryp gidýär. Ay şulanma görjek bolsaňa gezip ýör koridorda. Ine meň bilen gürleşiň diýip gün aýdýar. Tarapdaýyn etatda ösürilýär. Şunu Awrail halkara guramalar Kadar dengiziniň ajaýyp kenaryna geçirilýän Birleşen Milletler Guramasynyň dengiz halgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleri boýunça Ünferin. Şu ýerde ine prezidentleri Gurban garşy alýar. Şol 3-nji konferensiýa gelen adamlaryň garşy almaly adamy, ýagny prezident. Prezidentler garşy almaly. Halk maslahatynyň başlygy çykyp almaly. Haçan da beýle bolýar. Haçan da iýdigide prezidentler gelse, mesela için prezident yetişmese, onu prezident birini garşy alýar, galanlaryny onuň orunmatary, ýani prezidentiň orunmatary, halk maslahatynyň başlygy barmaly. Halk maslahatynyň başlygy gelende barmaly. Prezidentleri prezidentiň orunmatary, ýani kabinet ministriniň başlygy, vice-premier garşy almaly. Näçip? Sebäbi döwlet ýolbaşçysy, döwlet başdany ýerine ýetiriş hökümet bilen işleýär. Ine şonuň ýani kömekçileri şol. Ýöne halk maslahatynyň ýolbaşçysy. Ol bilenok operatiwny işleri, ýagny ýerine ýetiriş işleri, ýerine ýetiriş hökümetiň edýän zatlaryny. Ol wapşe başga bir polýada getýär, başga bir ýani işler edýär. Zakonodatelny, ýani kanun çykarjy işlerini. Näme hojuly işlerini näme bolşunýar? Meniň umaýdan gidip guruluşlar edip ýörmi? Gidip sen şunu beýle düzüm diýip prezidentden ruhsat alman, prezident ba oň üstünde ruhsat alman zamyçanlary berýär, tankid edýär, aýryň boduň pul berýär. Bu kim? Şuň roly kim? Statusy näme şuň? Halk maslahatynyň başlygy däl şuň. Milli liderim däl şuň. Näme şuň statusy kim? Şonu bir aýtsaňyz. Kim şol adam? Özüne Gurban Berdimuhamedow milli lider diýen adam kim şol? Şoň statusyny maňa bir kesitläp beriň. Men düşünemok şoň. Egerde milli diýsek, halk maslahatyna oturanok, kanun çykaranok, ideýalar ýok, hiç taby ýok. Boş. Gurläp bilenok, gurlänne, gül kursatlara diýip bütün dünýä bolýar. Näme ideýa berdin? Bir psihik taýdan bir ketel adam. Şol prezident. Prezident bolsaň sen hemme prezidentlerin gatnaşyklary etmeli, ýola gurmaly. Oraya ukyby ýok, oraya fizik danlary ýok, oraya mümkinçiligi ýok. Guruş edip ýör. Bu kim? Ministr guruş ministrligi. Şol ýerde hem guruş ministri, hem prezident, hem dünya Türkmenistan dünýäsiniň padşahy. Etdenik pul büdjetden alýar, oňa berýär, muňa berýär. Şol karar alýar. Şeydim diýip. Oho, doganjan döwlet bu, döwletiň içinde kanun çykarjy hökümet bu, ýerine ýetirjy hökümet bu, suwut hökümet hökümet bu, ýerine ýetirjy hökümetiň ýolbaşçysy, ine döwlet ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Şol büdjet kabul edýärler. Şol büdjetde öňünden goýulmadyk bolsa, sen şol pullary ellemäne hakyň ýok. Öňünden planlaşdyrylmadyk bolsa, sen şol täze obyektleri konferensiýa geçirjek bolup kelläňe bir akşam trek çekende gelen ideýany özgörtmäne hakyň ýok. Sen şol meclisde, sen şonu ýani halk maslahatyna, sen şonu kabinet ministrde oturup maslahatlaşyp karar çykaryp onsoň etmeli, döwlet boljak bolsa. Ýa-ni dogrymy? Ya men düşünemokmy? Bu näme bolýar? Etjegini edýär, kelle geljegini edýär, ogluny bar sen şunu etkel, bar şunu etkel diýip ýumuşak bolan. Onda näme prezident etip goýdy? Biz utanýar şu ýaly, ýani kartinkadan, Rabakowdan. Ine şoň üçin Türkmenistanyň awry ýok. Onu aktivistler, watany, nemäni bir topar arkada zamanyň aktivistleri edýär, ine aktivistler edýärler şunu Türkmenistany şoň imajyny nime diýerler, imijini ýykýar. Ýok, dogan biz ýykam ýok.
Biz Türkmen diline çıkış edýär, Türkmen aýya. Şunu bütün ortlar zatlar niýeden eşe? Ine telewiziýany görýär, ine görýär, döwlet ýok bularda. Bir tamsyk bir wa hem prezident, hem bir lider, hem Türkmen halky, hem Türkmen halkynyň ýa padşahy näme edip ýör? Kim bulyp olaryň sorag berýär? Menden soraýarlar. Kim şol? Biraz agydyp. Men saýdym, meni bilemok kim? Şu statusyny kesipläp berin. Gurban uly. Meniň üçin moşennik, meniň üçin korrupsioner, paraxor, meniň üçin jenaýatçy, adamlar daşyrtdan ogrulak gaýdýar, komanda berip. Meniň üçin şu adam Türkmen halkynyň gözüniň oduny alan we Türkmen halkyny katastrofal genosida getiren adam. Mundan beter jenaýatlar intek Türkmenistanyň bütün tarahyna kim etdi? Niyaz etdi. Olam şu derejeye yetilmedi. Yetilmedi. Yetjek boldy, yetilmedi. Egerde ruhnamany bir tane kitap yazan bolsa, bu karamda 61 tane kitap yazdy. Oğlu eýem 3 tane kitap yazdy. 3 ýylda. Men bir kitap yazjak bolýan, inanyň jurnalistler var ýanymda. Gije uny haýş edýär, sen galsawa goýaý, ýa galsawaň biz oturup işlärsä sana ýa tekstini berip nimeler edemok. Näme sebäbi? Men özüm ýazmasam şonu hasap edemok. Özüm ýazmanda wagtym ýok. Ine. Wagtym aňada dursun. Men intek o derejä baramokdygymy bilýän. Näme şeýle kitap ýazaýyn? Hawa men köp zatdan habarly. Köp zat analiz etdim, zat etdim. Ne bir dünýäde bir jurnalist haýş etdi. Opozisiýa barda taryhy boýunça sen bir pikirini aýtyp bersen, biz şoňa ýa kitap ýazýar diýip. Men şonu edemok intek. Bu ýaňy gelen prezident Rabakov hem kitap ýazdyr. Soran kitaplaryň atyny. Birinji sahypada näme ýazdyň diýip soran şuňa. Ýa gurbaldan sen 10 tane kitabyň adyny aýdyp bilsen, biz sana milli lider diýip aýdany. Bar ýok bolýar. Men eýem ýadymdan çykardym, men kitap ýazandan goý. Jogap berer. Şu ýaly idiotlar bir şu ýa spektakl gurup bizi bir idiot hasap edýär, men şoňa haram edýär. Biz köçede tapylmadyk. Biz eşek bakamyk. Men kagam diýişýärli. Biz eşek bakamyk. Bizem bilimimiz bar. Bizem enatamyz bar. Bizem bir edepli, terbiyeli maşgaladan. Bizem 3 tane diplom aldyk. 3 tane institut turduk. Bizem ýa-ni açyk durmuş tejribemiz bar. Biz bu zatlary bir ýer bu zatlar kabul eder ýaly. Biz edbilemde onu kabul. Murada näme aýyp üns berýän diýip. Üns berjek ýa-da üns berjek o. Kabul edbilemok men şunu. Siz kabul edilýän bolsaň. İdiotizm. Gülkünç. Bütün dünýä üstümizden gülýär. Aýralymy şunu bol edelim şu zatlara. Eger täze gelim şunu etse ona mı aýralyň? Edbilýär elimizde ol. Ene şu ýazlar üns berin. Hani Türkmenistan prezidenti? Näme üçin kabul eden ok beýlik prezidentleri? Näme üçin şu adam öňe çykýar? Kim şu adamyň statusyny näme aýtyp berýän? İyi gatgyzyklar ýöne bir dejurny nemeler hiç zat ýok. Indiki neme widiýany görelim. Indiki widia terdim. Şol konferensiýa gelen adamlar men size görkezýän. Ünsürüm. Türkmenistan konferensiýa geçildi. 100 tane döwletiň wekilleri gatnaşdy. Gelin hasaplaryň näçe prezident bar? 1, 2, Ferda priнимающий hasap eden 3. Galany premier ministr, kabinet ministriniň wekilleri. Galany ýa-ni vice prezident diýdi, bir uğurdan ine. Şoň galanlary ýene-de bir tane padşa bar. Kiçik döwletiň padşalary bar. Ine şu birinji riýatda iň awraly statusly uly adamlar çykmady ine şu turatda. Ünsürüm. Ýa-da men size aýdyn. Şu ýerde kim bar? Ine Mirzoýew, ýa-ni Özbek medal üçin geldi. Rahmanow özün bu muňam ýagdaý bizimkinden beter. İçinde awra ýok. Şu awra gazanmak üçin şu ýerde atlar pasiýelklara gatnaşyp, ýa-ni özüni surata çykaryp propaganda edýär. Bir Afrikany bilemok vice prezident öýdän Guterres we Tokayev. Ine prezidentler. 100 tane döwletden jemi 3 tane prezident geldi. Ine konferensiýaň hümmedi. Bolmasa
Şol konferensiýa onu bellenip zade goýuldy. Öňünden. Ine näme çykyrdy gelen ok? Yakynan. Näme çip ýanky ýakyn döwletler Azerbaýjan gelen ok. Näme çip ýakyn döwlet ine bu tarapy Afganistan, bu tarapy Iran, bu tarap Pakistan, näme çip Hytaýyň wekili ýok. Bunun nimeti ýok, hümedi ýok. Şunu halany oň üstüne biz hat ýazdyk. Şöyle barsaňyz, siz şu rejim golýaňyz diýip. Utanman korrupsiýa diýen göteriş bar ýa. Utanman. Ve beýleki diktatorlar bar. Ine Türkmenistanyň konferensiýasy. Konferensiýanyň netijesi. Ýöne inni şundan Türkmen halky näme gazandy? Gurbaly näme gazandy? Gelin şoňa seýredelim. Şu konferensiýada. Yeni Vatan programmasyna gelelim. Bir minut. Bir minut men sesini düzelteyim şunu. Kurdumyzyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galýanlygyny alamatlandyran halkara forumuna gatnaşjylary mähirli garşylady. Ahyrman arkadagymyz belim mertebeli mihmanlary Türkmen topragyna görýänligini ören saatlygyny aýtdy hemde Bu Türkmenistanyň halkyna hoşallygyny beýan etdi. Men dünýäniň durun künjeklerinden gelen wekilleriň mähirli kabul церемонии. О том, что Эмпути не имеет Men reklam edemok şunu. Ýöne diňden özüňiz şunu. Ene Gurbany Berdimuhamedow. Ýatmaklyk näme diýär? 79-й сессии Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. Господин председатель, слово предоставляется вам. Пожалуйста. Главного партнер эффективный, людям добрый, вот, солидарность и устойчивость. etinen müküm orunu Evet, eýle. Kevde we dünýäde paragatçylyk hende durnukly ösüşe goşmany dowam edýär diýip Filemon Ýan aýtdy hemde portotdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli liderine köp taraplan we öňüňiz diplomatiýasyna müküm goşandy hökümne dialog paragatçylyk kepligi başlangyjyna ýokary baha berdi. Filemon Ýan bu maslahatyň deňde çykalyp Участники торжества, уважаемые дамы и господа, завершая торжественную церемонию, хочу выразить искреннюю благодарность главам делегаций Организации Объединенных Наций и всем участникам. Страны, не имеющие выхода к морю, Hemmelerine tagul edýän organizatoram ýa-ni şul kabinet ministri ýa beýleki şul zat gurnanlara tagulsyny aýtmady. Hatam eden o. несмотря на свои географические положения, демонстрируют удивительную устойчивость и стремление именно к прогрессу. Как ответственный член мирового сообщества, Туркменистан продолжит поддерживать работу организации. Seýret, как ответственный член международного сообщества. Ответственный член bolanlar jogapkärçilikli bir döwlet. Şu zatlar döwlet ýolbaşyna aýtmaly. Serdar Ukyply näme şunu aýtmaly. Şun bolemeni Ukyplygy, ýani şul komandadan Atalogul gyzdan diňe Gurbany guly syýasy maslyk bolam. Galanlara gürlämem bilen. Объединенных Наций по укреплению взаимосвязанности со странами, не имеющих выхода к морю, и вносить весомый вклад в ее огромный созидательный потенциал. Убежден, что вот совместные и консолидированные усилия государств, участников сообщества наций, в том числе и стран, не имеющих выхода к морю, Bulum ýazýar. Ünsüň Guterres ýazýar. в конечном итоге будут способствовать укреплению
достигнутых результатов и создадут новые возможности для выхода на качественный новый уровень развития. Ruslar diýär ni açom. Nabor fraz. Hiçli janam yok diýende bir nabor fraz. Ýöne bir ýanky düşünüp bolmajak frazlar. Umum bir fon berýär boldy. История развития человечества подтверждает, что людям доброй воли, преодолевая любые трудности на своем пути, не только восстанавливали свою жизнь, но и стремились жить еще лучше, чем прежде. Современные Adamlaryň ýanky parahatly, niýetli adamlar diňe öz durmuşyny näle gaýtyp geljekde de öz durmuşyny gowuşdurýarlar. Sen şu statusda bir boş dağlara aýtmak, boş dağlara aýtmak ýöne adamyň wagtyny alýan. Mysal üçin şu ýaly çykyşlarda sen beýleki döwlet ýolbaşçynyň daklatlaryny işleň, janly, çuňur bir ideýa berýär. Bunda ideýa ýok. Boş frazalar, dejurny frazalar. Düşer ýerler näme etdiler şu adam? Şu gepleýän adamlar. и прошлый опыт международного сотрудничества в рамках Организации Объединенных Наций позволяет нам совместно Elbetde şähertleri, ýagny okuwçylary, ягни Gurbanly Hamedowyň последовательleri, adepleri diýip ýazmadylar. Boş sözler, absolutna manysyz, standartny sözler. Buň ideýasy ýok, buň hiç nady ýok. Şonam ýanky görkezme görünýär. Paçamyz aýtdy şunu ýazmaly diýip ýazmadylar. Maskarçylyk. вырабатывать наиболее эффективные форматы взаимодействия для решения наших общих проблем. Это еще раз доказывает непреложную истину о том, что нам всем прежде всего необходимо расширять платформу. Ona mukawa diýär, ýa tutup mukawa diýär. Bir diýene bir näme diýsem, şunu bir telejibata çykarsaň da standart sözlerden başga bir jany problema ýa uruktursaň, tora berseň ölenýär, gürläbilmez. Wang pang edip bir fetler çykarar, opşy bir ýa tutan frazalar aýda şoň bilen tutardy. Şoň üçin şul adam taýlanmady. Gurbanlyň özi hiç telejibatdan geçmedi. Taýar adam taýar aşyň eýeti boldy. Ve şu ýere baryp tıptırman kreslosyny gujoklap bir ýerde hop duradaysa dogon anlaşma bolsa da ýok diýen adam. Диалога на основе как взаимопонимания и доверия, что и придаст позитивный импульс для дальнейшего продвижения вперед. Несомненно, что предстоящий международный форум высокого уровня, третья конференция Организации Объединенных Наций по развивающимся стран, не имеющих выхода к морю, станет еще одной возможностью совместного поиска конструктивных подходов для решения актуальных путей. Şu boş frazalar başta aýdan bir frazasy, şoň bir topar variantlary. Hiç hat ýok. Hiç hat aýtmady, ideýa ýok, adetler. Hormatly watandaş, hormatly iýleşen, hormatly adamlar, dünýäň ýolbaşçylary, taňjakyny gelen üçin işine üstünlük. Şonu ýeten bolsaň, bir topar adamyň wagtyny ýanky ekonom ederdi we düşünpräk bolardy da. Ýa şu ýaly düşünpsiz, siýasatçy däl, siýasaty bilmedik, siýasat matlyk niye alyp gider? Öden milli lider. Milli lider da şu ýerde şeýlerde zryf etmez ony. Öden milli lider. Bul äder koridorda çykyşdan soň adamlar soraýar da Moskwa dalmany, ay bar ýok bolsa näme, eýem ýadyna çykardym, aýdandan. Ya tutup bir standartny frazalar ular, bu başarýan zatlar ýok. Платформа партнерства во имя мира
безопасность и устойчиво. Sen näl partnerlik etjek platform sen granitlaryny ýapak. Sen ýapak döwlet. Senne internet ýok. Sen granitlara ýapdyň beýle hatlar gelmedi ýaly. Sen ary gatnaşyk eden ok senden hiç bir halk, senden targowy atnaşyny guran ok. Tügde näme diňe diktator bolmuş döwletler. Bir top Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleri, özen döwletler guran ok senden gatnaşyk. Sen näme gurrun edýän? Развития. Дорогие друзья, уважаемые участники торжества, позвольте еще раз выразить признательность участникам церемонии. И уверен, что совместными усилиями мы Участникам и организаторам diýmeli. укрепим доверие, стабильность и развитие в мире. Желаю всем крепкого здоровья, благополучия и успехов в ваших делах. Благодарю и спасибо за ваше участие. Hormatly davara gatnaşdylar. Men sizin ähli bir can tara maşgala avadançlıq. Ben alıp paran işlerinde bununla beraber ulu isimlikleri tüy tarafından arıyor. Alıp barýan işini bundan meýlek işinizi tüy yürekden şul psik barnoy men aýana nanam ýok. Diňlemişsiň diýelim. Стран имеет всем крепкого здоровья. Ine şu ýerde esasda girelim. Şu bizim çıkışımızın büyük manisi. Обмен медалями, ýa-ni medal çalışmalar. Главы государств, уважаемые участники. Ünsüň şu ýerde döwlet ýolbaşçylary i gurmanlyk otýar. Näme şu ýerde iş bar şuň? Şuň statusy näme? Näme diýär şu ýerde? Serdar oturmaly şu ýerde. Ýa-ni dogrymy? Näme diýär şu ýerde şu adam? Şular kim şul? Halk matady diýsen o ýerde görnen ok. Hiçnat eden ok. Kanun çıkaran ok ideýasy ýok. Milli lider bolsa, hani ideýalar, hani türkmen döwletiniň öňü alkyçak ideýalar. Neme ýa-ni kim şul mene bilemok, minister gurulşykmy, şul ýa-ni padşahmy, halk maslahatynyň başlygymy, döwlet ýolbaşçymy, ýa-ni prezidentmi bilemok men şuň. Kimden şuň statusyny ýalyn aşagda kim şul? Ya ýöne bir haramzadamy, ýa-ni haram bulatly. Делегации. Я рад еще раз приветствовать вас всех и хочу поблагодарить за принятое приглашение для участия в третьей конференции Организации Объединенных Наций по развивающимся странам, не имеющих выхода к морю. Я так Aýdan zadyny özüm bilen. Po развивающимся странам. Конференция с участием развивающихся стран по выходу к морю. Bu näme diýär? Конференция по выходу к морю по развивающим странам. Men näme? Şu ýapdyk balnoy, ýa şu agşamna ýa tutan frazalaryna ýa-ni gelip hemmelerem ýazýar. Yani bu ýazýançylar, ýa-ni alaway arkadaky zamanyň gahrymanlary, ýa-ni aktivistleri, matkalaçylyk. Ýene öwrekdiňden diýen zany. Ваше представительство государств Центральной Азии. Данное собрание является подготовительным этапом седьмой консультативной встречи глав государств Центральной Азии, которая состоится в столице Братского государства Центральной Азии. Men ýitirdim ýa. И хочу поблагодарить за принятое Siz ýalňyş eşitdiňiz meni gökürdün. По развивающимся странам diýär. Развивающий стран ol bir отдельный объектив. Olordaky içindäki ýa-ni zatlar boýunça däl, şol döwletleriň ýa-ni deňize çykylgasy boýunça gurulmaly diýär. Bu paniýatlar çalyşýar.
участие в третьей конференции. Ine şu yerde Şofkat'a söz veriyor tevavi Şafkat. Şuna medal verdi. Ine bulun birinci olup şuna söz veriyor medal almak için. Unutmayın. Ine gurliya. С целью формирования новой пролетариата консультативных В соседнем масштабе. И вам достигли такого уровня, преувеличением сказать, что перспектива здесь огромная. То есть объединение потенциалов Gene de opçraz общества и нашей okava dedekladı. вот практически значимых и братскому труду большими успехами и достижениями. Еще раз благодарю вас за высокую награду. Желаю государству Азербайджана еще этой исторической Yine Belgi. встречи. Гурбангуль Меликулевич, уважаемый церемонии, а Конечно. теперь разрешите Конечно. мне с глубоким уважением вручить эту высокую награду его превосходительству, президенту Республики Узбекистан, господину Шавкату Мирановичу Мирзиеву. Ödem döwlet yol başçysy hükmünde özü gol çekip berýär. Serdar Bermuhammed özü. Ine vatandaşlar, men size görkezdim medal ýani çalışmak barada şu iki döwlet bir-birini gollamak üçin gurbany jaň edip Merkezi Aziýany aýlanyp özüne awray aljak bolup türkmen halkyna gökezjek bolýar. Meni hemmeler hormat goýýar. Soň gidip aýratyn öz ogulyna derek gidýärde, ýani geljek iki döwletiň arasyna samita gatnaşyp şoňa özüne medal berdi. Soň gelibem birinji bilen Şafkata söz berip ona medalyny berýär, gaýtaryp berýär. Şeýle bir-birini diktatorlar bolýar, diktator klub diýär şoňa. Bäerde şul ýani geçirilen ýani duşuklar, geçirilen zatlar şunu gowy sebepden häzir gyýdam çykyş edýär bir ýerde. Häzir men görkezýän. Hawa ine sevdim. Şu ýerde gyýdam reklam etdi. Ünfermi şu ýerde? Hemen görkezýän. Gyýdna da söz berdi ýa. Aral bular näme diýe? Ünferplerdiň watan programasyna baý men ýalňyja gördüm. Efiriň wagty gelen soň görkezip durmaýyn size. Özüňiz görülersiňiz. Şu ýerde ýagny şul meýerken geçilen näme etdi? Ünferim Gurban Bermuhammed. Birinji, şu zatlary Aşgabatda geçip bolýardy. Bir topor ýanky mümkinçilikler bardy. Soň gerek bolsa türkmen maçda bir günni geçirip galan günlerini Aşgabatda geçip bolýardy. Konferensiýalary bar, ýerleri bar, gasinçalar bar, hemme zat gurmaçyk. Bir günni şoň ýanky 4 güniň bir günni nimede geçip bilýärdi. Türkmen maçda baryp ine biziň deňize çykalanyňyz bar diýip görkezip bilýär. Indi bu näme diýär? Avazada ve Balkanowatda bir topor investisiýa diýen men ýanky şu samide geçiren bir topor obýektler gurýar. Gymmat obýektleri pullary gurulýar we şolardan bütün dünýä ülkelerinde inemen, ine oňurdum we pullary gurulýar. Indi adamy gelene näme diýär? Özüni reklam edýär. Gowy edip, ogulyny, özüni, azjyk ogulyny, oguly serhon status prezidenti bar. Özüni reklam edýär we gyýyny reklam edýär. Türkmen halkynyň ýok ýaly türkmen halkynyň bähwitden gorar ýaly ýa türkmen halkyna bir zat eder ýaly hiç zat ýok. Absolutna hatda çykyşyna organizatorlar da köp taňrykatyny ýa türkmen halky etdi, kabinet ministriniň wekilleri, ministrler ugady, häkimler ugady oňa da sagysmýar. Şoň üçin şu ýaly geçirýän zatlar diňe gurbany bähwitini ulanýar. Pul gurulýar, özüni reklam edýär
ve özünün legitimasını berk diye, yani diktatorluğunu berk diye. Biz şunu ayırmalı vatandaşlar. Şoň üçin näme etmeli? Inniki temaga aýdyp gelelim. Bir minut. Muny görkezdim. Inniki tema. Ineterdim. Maňa adamlar soraw berýär. Murad aga Türkmenistan nähili ýa-ni nähili ýerde aýlyk boýunça, zat boýunça ine men jogap berýän. Derdim. Bütün dünyadaki spискdan последний заработной плате ortaça aýlyk boýunça. Gelin Türkmenistana derdenin. Türkmenistan näde olur diýsem aýdym. Ine Türkmenistan özü Türkmenistan $228 30 manat. Ýagny şuňky puly geçirseň diýete 5.000 manat bolar. Ortaça aýlyk. Dogrymy şo çynmy çyn näme? Ýani egerde bir diýse, "Oý Murad aga şu 3.50'den hasaplaýa, ol 3.50 bilen işimiz ýok. Bizde bir kurs bar 20, ondan aşak ýok. Hani 3.50'den alyp bilýän bolsaňyz, gije güni alyp bilýän bolsaňyz 3.50'den hasap eder. 20. 20'den hasap etsen şul sen diýmedim diýende 5.500 manat aýlyk almaly. Ortaça. Ýagny şundan köp alýanlar bar we az alýanlar bar. Ortaça 100 adamdan 60 adam 5.500 manat aýlyk almaly. Barmy şu Türkmenistanda? Ýok. Demek şulam statistika näde bolar? $100, 2000 manat aýlyk ortaça aýlyk. $100 bolanda şul 220'den 2 etse pes. Indi bizde şeýle, ýene beýleki döwletlerde statistika dogry. Gelin Özbegistany seredelim. Özbegistan $415. Gelin goňşy döwletleri seredelim, Gazakistan. Ine Latviýa men düýün aýdypdym da. Täze nimeler geçti döwletler. Latviýa, Litwa, Estoniýa demokratiýa çykdy. Görýärmi aýlyklary? 1673 orta aýlyk. Biz şulardan baý bolmaly. Şoň hiç şartlary ýok döwletde. Ýöne gurulan demokrat sistemasy bar. Şol sistema hükümedini ýa-ni aýlyk boýunça aýlyga täsiri bar. Şoň hükümedi aýlyklary köpeldiýär. Kazakistan görelim, Kazakistan, Kırgızstan 279. Hatta Kırgızstan bizden $50 ýokary. $50 da $170 ýokary. Hatta Kırgızstan hiç tadı ýok. Ýöne o ýerde döwlet açyk. Ýa-ni nämetden edýän, çykýan, girýän viza ýok, valuta. Şolarda valutagyň hükümeti pastaýana gije uny. Kazakistan 772. Lütfen Kazakistan 772. Biz Kazakistan ýaly baý döwlet. Biz şuradan pes bolmaly. Özbegistan aýtdym, Täjikistana seredelim. Ine Fransa 3916. Täjikistan 160. Täjikistan bizden ýokary. Hiç şartlary ýok. Bizde $100. Ine vatandaşlar. Özüňiz görülersiňiz, şul nime Wikipediýa girýäňiz, şu ýerde ünslerin spisak san последний зарплаты diýip ýazsaňyz çykýar. Inniki nimäni gökejek bolýan, bir minut. Inniki wideoňy gökejek bolýan. И маленькой пенсии. И как можно прожить? Я Şul даже не знала, ort как benne это. serdim Живу näme в diýär. Туркменистане. Пенсионерка. Мне 65 лет. И я осталась одна с дочерью-инвалидом. И маленькой пенсии. И как можно прожить? Я даже не знала, как быть. Я Siz ne Türkmenlersiňiz da, hatta içindäki ortaram Türkmenistana ýagdaýyny aýdýar. Şunun ýa 1%-dan ýa ortalar. Ortalar 1% bolmady ortadan sesi çykýar TikTokda. 99% türkmeniň sesi çykan ok TikTokda. Az çykýar. Bir 100 adam aýdandyr. Biz milyonlap halk bar. Näme biz aýdy bilen de problem bar. Haçan häkim, ministrlikler, MHM, polis we beýlekler çözmese, prezidentde ýanyna bak bolmayan bolsa, ate niýe ýanlatmaly? TikTokda aýtmaly. Onu üns berilýär. Siz prosedura boýunça hem arda ýazyň, onuň TikTok'a ýazyň. Aýdym, men prezidentde ýüzüň zat ýok. Ine ýüzünen ýerim. Men başga ýolum ýok. Gaýrat edim, kömek edin maňa diýip, sen nägeliklerini bildirmeli. Sen siýasata goşulmaly. Sen maýzylaň çözülen okmy? Dol hakyň bar nägeligini bildirmeli. Indiki video serdeliňde
Şoň bilen men efir utaryan hormatly watandaşlar ünferim. Rahmetullah berekat. Arkadağı millettir. Arkadağı devlettir. Arkadağı yurttur. Arkadağı millet baktır. Arkadağı devlet asudadır. Arkadağı vatan parahattır. Kahraman arkadağımız. Arkadağı kahraman kerdarımız. Ömrünüz uzak bolsun. Canınız sağ bolsun. Başınız dik bolsun. İşiniz revaç bolsun. Yolunuz ak bolsun. Türkmenin katarını dine çizdiniz. Hormatly vatandaşlar, kahraman arkadağımız Miami'nin Akyan'ın üstüne uçup barıyar. Görüşürüz yalıp. Kahraman arkadağımız uçup barıyar. Denizi kontrol et ya. Görüşürüz yalıp. Akyan'ımızda mahfudu. Hem de daha arkadağımız hayatında arkada boş yatırıyor. Bu milli lider, dünya lideri. Bütün dünyada bu geçen dağıtları kontrol ediyor. Kahraman arkadağımız sağ olsun. Yurt bir. Arkadağı millet baktır. Arkadağı devlet asudadır. Arkadağı vatan parahattır. Kahraman arkadağımız. Arkadağı kahraman kerdarımız. Ömrünüz uzak bolsun. Canınız sağ bolsun. Başınız dik bolsun. İşiniz revaç bolsun. Yolunuz ak bolsun. Türkmenin katarını dine çiz. Orta diyara 5 komentari. Şoň üçin komentari ýok şu zatlar diýär. Bu kelläňe sığjak zat däl. Ine şoň üçin men diýärjan biz idiot däl. Şu ýaly idiotlar diňler ýaly. Biz ykbalymyzy elimize almaly, biz diňe öňütmeli. Hormatly dinleýär, men şoň bilen efirimi tutaryan siziň hemmeňize birinji bilen dan talap edýän we hakyky adatlykda döşüňiz açyp arasda paraha datmanyna, gazanylan paraha datmanyna, türmede ağzınızı bekläp, eliniz daňyp, köçeden ýöreňde kontrol edilen paraha datmanyna däl, hakyky paraha datmanyna. Arkyn ýörek boljak, arkyn sadakalar, toýlar, märekeler, çäreler geçip boljak. Normal işläp, aýlyk, normal aýlyk ýaşap boljak, adat döwletde ýaşamagy arzu edýän. Innik gepleşikçili hoşlanmam.